Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanow. Şu gün 11 awgust 2020-nji ýyl, 3-nji gün hepdäme. Men şu gepleşimde siziň bilen esasy protest barada görüňetjek bolýan. Mysal üçin, egerde sen protestde çyksaň, seni deport ederlermi ýa etmediler. Ine şu tema boýunça men size köp zat düşündirýäsim gelýär. Gelin birinji şu tema başlamak hak biz düşüneli. Miting näme, protest näme? Miting diýdigi, şol egerde siz üns beren bolsaňyz, Berdimuhammedow öz çärelerini geçirýär. Bir ýere barsa, ýa-ni çäreler edýär. Ýa-ni scena gurup, muzykantlar çykyş edip, bir günüň dowamyny, ýa-ni uzun günüň dowamyna muzykantlar çykyş edip, çäreler geçip, sahnada ýa-ni tans edip, mikrofonlar, usiliterler, ýa-ni zvukovoy nimeler bolup, uly bir mereke, uly bir ýa-ni toý ýaly bolup geçýär. Ine şoňa miting diýilýär. Şoň çykyş edici ýa-ni programmasy bar, ondan soň muzykantlaryň tans edici programmasy bar. Pardon. Ahirde de bolsa ýa-ni zakljuçительny çykyş edip bir mitingiň esas maksatlary edilýär. Ine şu mitingler hökman protest hökmüne däl, birini gollap geçip bolýar, şu geçirip bolýar. Şu mitingler ýa bir mysal üçin saglyk gününi belläp geçirip bolýar. Ol mitingiň sözi hökman hökümete garşy däl. Mitingiň sözi bir zady belläp geçmek diýmek, çäre diýmek. Şoň üçin ýörep gelýäňiz bir noktada şo ýerde uly miting bolýar, sahna gurulur. Oňa manifestasiýalar, demonstrasiýalar diýilýär. Inni protest boýunça görüňesem, manifestasiýanyň bilen demonstrasiýanyň düşündürüşi gatulur. Men size gysga düşündirýän şonu. Inni protest bolanda näme bolýar? Protest bolanda nägeligini aýtmak. Ol günüň geçirilen oňa 1 sagat berilýär, 30 minut berilýär, 2 sagat berilýär, 3 sagat. Ondan köp bolan protest. Mitingler ýerden agşama çeli mümkin 2-3 gün, 4 gün bolup geçip bilýär. Ýöne protest hökman ýa-ni bir näçe sagatda guturmaly. Ondan başga одиночный protest bar. Ýa-ni bir adamyň protesti. Protest söz diýmek bir zada nägelik diýmek, bir zada näraçylyk diýmek. Näme bolsaň şoňa protest diýmek. Ine hökman suratda Berdimuhammedow däl, hökman suratda ýa-ni hökümet däl, başga da adam bolup bilýär. Mysal üçin, ine hemmeler 1 may bayramy belliýär. Bir adam çykýar da men şoňa garşy diýen öz protestini geçirýär. Ine şol hökman suratda şuny ýa-ni terrorist diýip tutup akitmeli diýilýän zat ýok. Bu zatlar konstitusiýanyň içinde ýazylan zatlar. Bu zatlar geçirmek üçin sen kanun bozmaly. Kanun şekiline ýa-ni prosedura boýunça şonu ruhsatyny alyp edýär. Ine üns bereliň 1 awgustda geçirilen protest. Şu protest dolu ýa-ni geçirilip bolmady ýöne şu protestiň ruhsatnamasy alındy. Men näme ruhsatnamasy alındy diýen, näme kanun esasynda şu protest bolmaly diýen sebäbi protestde gurnuýjy Adalet platformasy hekimligi ýemel bolupdy. Şul wagtda ýa-ni pasolstwan general konsultan öňünde, baş konsultan öňünde Istanbulda, baş konsultan öňünde biz protesti geçirjek. Biz ýa-ni nägeligimizi bildirjek diýip ýemel uradyldy. Oňa da jogap geldi. Siz geçirbilersiňiz şol nägeligiňizi ýa-ni protestiňizi 16-dan 17-e çelip 1 sagat möhlet berdi. Inni egerde şol ýa-ni protest geçirilýän şo ýerde şol konsultan, baş konsultan öňünde gadagan bolýan bolsa, onu hökman suratda şo ýerde ýa-ni şoň köçäň ugruna köçäňim ýa-ni bellenen ýerinden bellenen ýere çelli, beýlek bellenen ýere çelli hökman suratda hekimligiň ýa-da mejlisiň ýa-da prezidentiň kararlary dururdy. Şu köçede şu wagtdan şu wagta çelli protest ýa manifestasiýa geçirmek gadagan. Şol üýtgeçdirilen köçe däl şol. Ýürüýtürleşdirilen ýerem däl. Umumy ýer ýa-ni başga 3-4 köçäň aňyrtyndaky ýer bilen şol ýa-ni konsultan öňündäki, baş konsultan öňündäki ýer eksem deň ýer. Ýöne biz konsultan öňüne geçirýär. Sebäbi
şu bizim protestimiz şolara bağışlanıp ediliyor. Şol hükümete bağışlanıp edilen için biz şun öňüne geçiriyor. Inni haçanla biz konsulslan territoriyasına girsek, yani yerine girsek, yine o yerde yürüyüşte şartlar bolup biler. O yerde yürüyüş şartlar var, o yerdeki şartlar Türkmenistan'a bağlı. Yine biz ona girmedik, biz daşınlı köçede, yani hekimliğin, munisipalın berkedilerini köçetinde geçirdik, şunun için bir kanun bulduk. O yerde polisiýanyň yol başçysy, şol Ýaşylköýüň polisiýasynyň yol başçysy gelip bizi vilayetden, ýani hekimlikden ruhsat almalydyňyz. Ine şonu şol protest geçirip bilerdiňiz, problem bolmaz, onda biz sizi gorar dip bir topar ýalan zatlar aýtdy. Onu ýani jenaýada çekiler bolar. Şonuň üçin men sizi düşündirjek bolýan zadym, biz kanun bozmaz. Kanun bozup bize karşı ulanılan olsa biz o çaresini görürüz. Hükman olarak. Inni şu protesta çıksan, şuraya protesta, 1 saatlik ya 2 saatlik protesta çıkıp öyle neye girdiğini bildirsen, seni tutup alıp gidip deport edilir mi deyip sorgu yüze çıkıyor. Özünüz eyyem şun cevabını bilýäňiz, ýöne men size tasdiklaýyn. Hiç wagt ak edilmez. Sizin dokumentiniz bolsa, bolmasa ak edilmez. Sebebi, siz öz haklaryňyzy gorap çıkıp aýdýaňyz. Sizin arkaňyzda bütün dünýä gurumlar dur. Sizin arkaňyzda adalatlygy, adam hukugyny goraýan jarnama dur. O jarnama Türkiýe konstitusiýasyndan uly. Şonuň üçin sizi wagtlaýynça ýani tutup alyp gitselerem hökman suratda sizi goýberler. Mysal üçin ine serdim. Bizim 10 adamymyzy sakladylar Bikan. Şolar sakladylar. 7-8 saatdan soň pasolstva, ýani konsulstva, baş konsulstva, Istanbul'dan baş konsulstva haty berdi. Şol adamlar saklandy. Eýen prosedura bozuldy. Ömürti ýazman, şolar saklanandan soň izinden hat gelýär, şolar saklandy. Ýani bular intek bolmajak zady öňünden öýler tutup, şu spiskler pasolstva geçirip, konsulstva geçirip, ondan hat alyp öz götlerini ýapýar. Ol bir kanun. Hemme konstitusiýanyň hemme maddalaryna da şol ýani bir kanun suwd edilýär. Sebebi ol azatlygy bozmak diýmek. Biriniň ýani bir halkyň ýa bir adamyň azatlygyny bozmak diýmek. Şonuň üçin şu tutulan olanlar birinji gün tutulan olanlar ýani bazadan tutulan olanlar bir günlükde çykdy. Kimiň dokumenti bolmasa hiç şeýle ýani pasportynyň möhledi geçip kämilligi bolmadyk adamam ine mysal üçin Miraly, Serdar Hojanipesowam edil olardan soň 2 günden çykdy. Ýöne biz öňünden bilýärdik çykjagyny, sebäbi hiç şeýle neme ýokdy şolary saklamak üçin. Inni şol adam çıkarılıp, şoňa möhlet berildi, öz kämilligini düzeltmeýäne 150 gün berildi. Ol prosedura. O bolmaly. Ýöne şol akta çıkan soň, şoň arkasynda gurumalar duran soň, şu prosedura ýani wagtlaýynça serdiler. Ýöne şol adam öz problemalaryny kämilligini çözer. Eger çözülmese, ýene protesta çykyp aýdar men çözülemok. Sebäbi haçan bir adam ofitsialny konsulstva ýylyny, konsulstvada ýa pasolstva problemalaryny çözmese, eýem on günäsler. Eýem şo konsulstwan we pasolstwan günäsler. Sebäbi pasolstva Türkmenistanyň konsulstvasy bular Jenevski konvensiýanyň esasyna ýani işleýär. Şol Jenevski konvensiýada ýazyly şonuň funksiýasy. Şonuň funksiýasy Jenevski 1960-njy ýylyň Jenevski konvensiýanyň çekilen Türkmenistan şu konvensiýa 1992-nji ýylda ýalňyşmasam çekdi, gol çekdi. Şonu gol çekmese şol pasolstwany amaç bilen o konsulstwany amaç bilen hiç gaýsy döwletde we ýani diplomatически ýani aragatnaşyklar ýasap bilen ol boşly. Şonu gol çekdi, şol konvensiýanyň şertleri ýani maddalary Türkmenistanyň konstitusiýadan ýokary diýip hasap edilýär. Prezident müňsan karar çykarar. Ne dogry? Bir kanun. Şoň üçin şol Jenevski konvensiýasynda ýazyly 5-nji maddasynyň D bölümine ýazyly, ýani Türkmenistanyň pasolstwasy we konsullugy
sizin ardağınız boyunça viza meselesini ve pasportları çalışmak meselesini doğru yerine getirip vermeli. Türkmenistan hükümeti bilen aralıkmış saklap size durun yerinizde yani daşarı yurtta pasportlarını vermeli. Yani onu içinin epidemiologik situasiyası koronavirus deydi. Türkmenistan'ın prezidenti Geraynur ertesi kella olup turup bir topar bikan karar çekti. Ya yeni vardat. O zatlar işlemi. O zatlar bikanım. Şunun için biz hemmemiz şol 1960-njy ýyllaky Jenewada çekilen konvensiýa esasında şu Türkmen hökümetinin Ilaytyda ilçhanadan, Ankaran ilçhanadan ya beýleki ilçhanadan talep etmeli ve şolar ýerine getirmeli. Biz bu meseleleri Ýewroparlamentde galdyrýar. Inni diýmek, egerde senin kämilligiň bolmasa, pasportyň möhüreti gutarylmasa, sen arqyn protesta gelip bilersin. Arqyn ofitsialna belinip ýa-ni ruhsat alynan protesta gelip bilersin. Sen şo ýerde ne dokumentten barlamagyna haklary bar, ne seni şo ýerden tutup akitmäne haklary bar. Egerde şolar kanun bozan ýagdaýynda, onda senin arkaňda ýa-ni adam hukuklaryny goraýan gurum bolar we bütün dünýä adam hukuky goraýan jarlanır. Senin üçin problem bolmaz, seni çıkararlar. Mümkin 1-2-3 gün, 4 gün içinde oturursun, ýöne çıkararlar. Ine şu zatları biz ýol goýup başladyk Türkiýede, beýleki döwletlerde. Inni biz Türkmenistanlılar Türkmen hökümetini ýa-ni briefing etmeli. Briefing diýen öwretmeli şu zatlar. Bular öz haklaryny bilen okur we kanunlary bilen okur. Biz şoları öwretmeli bolar. Bular bir parholar. Ine şonuň üçin men size tasdikleýän, sizin pasportuňyz möhüreti geçdi, geçmedi, hiç hili ýa-ni nimesi ýok. Protesta geliplersiniz, şo ýerde sizin dokumentlaryňyzy barlamagyna polisiýanyň haklary ýok, sebäbi siz protesta gelýäňiz. Siz näme protesta gelýäňiz? Pasportuňyzyň möhüreti geçdi, sizin pasportlaryňyzy uzundan oklar. Ine şo sebäpli siz gelýäňiz, şo sebäpli siz barlap tutup bilen oklar. Sebäbi ol bikanun podstava diýilýär. Bikanun ýagdaýynda sizi alyp giderler. Ýöne şu protestiň temasy şo bolansoň siz hökmen goýbermeli. Şoň üçin siz gelýäňiz. Şu ýa-ni pasportlaryňyzy uzuldyp bilmänsoň ýa-ni möhüretlerini ýa çalyşyp bilmänsoň gelýäňiz. Onuň üçin siz tutup alyp gitseler, onu näme hilsen, siz öňünden aýdyp gelýäňiz onu. Haklary ýok. Birinji. Ikinji, egerde sizin pasportlaryňyzyň möhüretini geçip uzatmasalar, o sizin problemaňyz däl. Ol konsulstwaň we ilçhanaň problemi. Siz göni olaň üstüne jalby etmeliňiz. Onu jalby etmelisini men ýürüýte çykyşym bor, men size e-mail adresleri öküdýän. Sizinni pasolstwa ýazýaňyz, ýa-ni ilçhana olar size jogap bermeli. Siz göni men öküdýän e-maillerimi ýazýaňyz, şo ýerde şu mesele çözülür. Sizin atlaryňyz aýdylmaz, hiç adam aýdylmaz, şu mesele şo ýerde çözülür. Men size ýürüýte bir çykyşym bor, şo ýerde e-mail adreslerini öküdüm. Şonuň üçin indi şu soraga jogap biz dokumentimiz geçen bolsa da pasportlarynyň möhüreti geçen bolsa da protesta çykyp bilerdi. Bizim esas maksadymyz pasportlary çalyşyp bermek we ýolları açmak. Indi men şundan başga soraga da geçjek bolýan. Pasportlaryň soragy geçdigi siz hökman suratda ilçhana ýüldönüp şolardan ýa-ni jogap almaly. Eger şolar 30 günüň içinde size jogap bermedi, hiç hili ýa-ni hat almasaňyz ýa telefon jogabyny almasaňyz, siz onu şoluň jogaby ýok diýip hasap etmeli. Şu men berjek e-mail adresini hemme kopyalaryny urutma. O e-mail adresini gün Jenewa urulursunuz. Men size berin. Bize urutma. Gün şolary urulun. Şu konvensiýany çekilip, şu konvensiýany barlap, izarlap durun guruma, şolar gün Türkmenistany boýun etdirerler. Ýa-da Türkmenistan konvensiýadan çykyp, hemme öz pasolstwalygyny ýapmaly. Şol ýaly ýa-ni bular çözüp bolýar. Şoň üçin ýa hemme pasolstwalygy ýapyp bular diktator ýapyk döwlet bolup kalýar. Bütün dünýäde döwletler bularyň üstüne gülüp bular ýa-ni sanksiýalar pikar, ýa-da şolar sizin pasportlaryňyzy uzatmaly.
yani çalışmana mecbur olur. Inni başka bir aytjak şu tema gutordy. Käre tema geçýän. Şugun Türkmenistanyň vilayatlerde Türkmen başyndan has takminan aýtsam, has dogry aýtsam, Türkmen başynyň bir gruzavoy samolyot karga gitdi. Geldi Türkiýe, İstanbul'a geldi. Şol 18 adam etem. Yük alıp ýene-de 18 adam ýerine alyp geldi. Ine şol ýaly reisler gatnapdy. Türkmenistan yapılan o ýöne bular yani reisler açman, Covid diýdi, beýleki diýdi. Şol adamlardan pul almak için edilýän parahorluklar. Ine seredin. Şol 18 adam gelen adamın ykballary nähili. Şolar gaýtjak bolup $4.000 adam baş tölýär. Onam Türkmen başa barıp $250 özüne priv etdirýär vaktsina. Vaktsina etdiren bolup öz gün spravka alýar, vaksinasy edildi, çykyp bilýärdi. Şol vaksinasiýon spravkasy bilen bular Türkiýe gelýärler. Takminan $4.500-$5.000 aralygy çykýar. Şol adamlar gelýär. Itseniň adam minip gelipdi. Inni bular ýerine gaýtmak üçin bu inni ikinji biznes. Bu inni Türkmenistanyň baş konsul Merdanyň biznesi. Bu şol adamlar ýygnýa kim spisik var, yani konsulsta, baş konsultada şolundan saýla kim 3.000-4.000 beriljek. Şoladan pullary alýa, ýüklýä 18 adamy. İki sany ýanky invalidi goşup goýberýär içine. Olardan bir $1.000 alyp goşup goýberýär-de öz biznesi urutdyryp berýär. Galanam kargoçylar doldurýar. Ine reis gidip gelýär. Mundan başga açyk gelýän charter reis beýleki, ýani passajerli. Şol ýaly $4-5.000 gelýär. Adam başına alýarlar. Şu ýerdenem indi bu Merdanyň biznesi, şu ýerdäkilerden spiskdäki duranlardan ay kıyın gidip bolan reisler yapık diýip allar, pullaryny alyp ýene-de ýüklep goýýar. Bu bir biznes. Bu pullar kime gidýär? Raşid Meýraza gidýäni anyk. Bu pullar kime gidýär? MHM gidýäni anyk. Bu pullar kime gidýär? Bu pullar Gurbangulyga da ýetýär. Ýene bu bir biznes. Ol bir bizem muny kösünüp ýör. Bulun bolsa biznes edip näçe ýapsalar, şol Türkdäki işleyen adamın üstünden pul alıp biznes edip ýörler. Egerde biz şolara pul vermesek, egerde kargoçylar yük ýermese, şolar iki hepdeden öýler, köçede durup pul sorar. Pasolstwan, konsulstwan işgärleri olary ýaly pul alanok. Ynanyň konsulstwa gidip gelsen, ýanky aboýlar gopuşup ýatyr. Bular bir köpük öz jüwsünden goýanok, hökümetiň puly ýok. Ne onu remont etmeni, stollaryny çalışmany, ruçklaryny çalışmany. Hökümet gedaý. O baý hökümet diň Aşgabatda, ýanky Berdimuhammedowyň oturýan ýerine. Daş ýurtda konsulta pasorsora giyip görün. Köne mebler, köne stiller, remont edilmek. Şoň üçin bular şu halkyň üstünden pul alanýar. Halky ýürüýte bir lawuşka sokup, reisler ýapyp, ýanky geçip bolanok, eýle beýle ajotaj döredip, bir uly deşikden bir kiçik deşik ýasap, şoň üçin hemmesini geçirip, pullary galdyryp, stavkaly galdyryp, ine pul edýär. Bu bir biznes. Ine şoň üçin Türkmenistanyň baş konsulynyň biznesi bol. Raşid Meýraza fikri. Ine şunu bir size aýdyp düşündireyim dedim. Mundan başga bir aýtjak hormatly watandaşlar. Biz bu beýkançylykda durulmaly. Türkiýede biz Türkmenistanyň baş konsulstwasyny, ýani İstanbuldaky baş konsulstwany kanuny çekmeli. Jinaýat iş yapsa jinaýat çekmeli. Türkmenistanyň pasolstwasy, ýani elçihanasy hökümet suratda pasportlary çalışmaly. Muňa ol Türkmenistan prezident telefon buyruk ýa karar çykarmak o zatlar hasap almalylygyny däl. O zatlar sebäbi şol Jenewaň 1960-njy ýyllaky bütün dünýädäki liderleriň çeken konvensiýasy, ýani şol şertnama hemmeler baglanşdy. Türkmenistanyň baglanşdy, şoň gol çekip. Ol bizim konstitusiýamyzdan ýokary, bizim prezidentimizden ýokary. Eger şondan şu Türkmenistan çykan ýagdaýynda, onu hemme dünýäde öz pasolstwalary, elçihanalaryny ýapmaly bolýar. Onu bular diktator bolup bütün dünýäde iň erwet ýurt, iň ýaşap bolmaýan ýurt
bu döwlede çäre bolar. Şoň öňüni almak üçin bular hemmeden eder. Şonu ýanky bütün dünýä guramaty şunu mejbur eder. Şu mesele bizim halkymyza pasportlary berdirmek üçin. Şuň günü bütün dünýäň jemgyýeti Türkmenistanlylara pasportlary uzaldanok, ýani çalşanok diýen maglumaty bilen oklar. Şoň üçin bolup geçýär bir kanalda. Şoň üçin o merdan diýilýän baş konsul hedil edip ýanky öz däne we trawynyň adamlaryny getirip berdi. Bir topar haramçylyklar edip diýär. Şoň üçin inni käbir aýdýa Türkmenistanyň prezidentiniň habary ýok. Türkmenistanyň prezidenti hemme zatdan habary. Ol ýazyjy, ol kitaplar ýazýar. Hemme zatdan habary. Şu Türkmenistanda bir zat bolsa mu ýetirýär. Käwat gorkup ýetiren oklar ýöne ertesi bilýär. Ol adamlar işden aýyplar, işe bellep dur. Ol ýöne dolandyryp bilen ok. Bilmek bir zat, ýöne dolandyrmak ikinji zat. Şu dolandyrma oňur bilen. Şonu men şoňa ukyp salýan. Işitmek gulagy var. Ýöne şoňa näme reaksiýa berip, şu zatlar näme gaýdyp gaýtaranlar ýa dolandyrma bilen. Şoň üçin men şoňa ukyp çıkaryan kararlardan bir idiot kararlar diýip aýdýar. Şunuň bilen men öz çykyşymy ýanky tamamlajak bolýan. Diňe sizin soragyňyza seretjek. Egerde soragyňyz bolsa, men gysga jogap bereýin. Eger bolmasa onu biz efiri ýapaýar şonunça. Sorawa salam baradagy Jeff diýip ýazýar. Gum ýadaýlaryň sag bolun gowy. Öý işler saglypmy? Sag bolun. Hemme zat gowy öňüň nädi? Aýtjak bolýan zatym Türkmenistanyň içindäkiler aýa galmasa düşünmeseler daşyndan kän täsir edip bolmaýar. İçinden hereket bolmaly diýen. İçinden hereket başlamak üçin bir daşyndan başlamak. Bizim hemmemiz daşyndan. Biz birinji bilen Türkiýany ýeňmeli, ýeňmeli ýani kanun ýagdaýyna getirmeli. Biz Türkiýadaky Türkmen konsulstwany kanun ýagdaýa getiren ýagdaýymyzda onu Türkiýadaky ýani Istanbuldaky ýa başga şäherlerdäki bizim Türkmen halkyny öz haklaryny alyp başlar. Düşünüp başlar. Diýmek kanunlar işleýär. Diýmek biz öz haklaryny talap etmeliýär. Şolar haçanda talap edip görkezen ýagdaýynda öz haklaryny. Onu bütün dünýäň türkmenleri görürdi. Türkmenistanyň içem düşünür. Onu haklarymyzy alyp bolýan eken diýip hereket ederler. Şonuň üçin biz birinji bilen Türkiýa häzir strategiski bir Türkiýany ýeňmeli. Türkiýadaky aktivistlerimizi galdyrmaly. Onsoň Ukraina, onsoň Türkmenistan. Soň biz Türkmenistany hemme etmeli. Başka bir soru Narf ýazýar. Добрый вечер, Мурат Курбанов. Есть вопрос. Какие рычаги международного взаимодействия есть на сегодняшний день на Бердымухамедова? Очень многие есть многие инструменты для воздействия. Первый – Европарламент, Еврокомиссия. Второе – ОБСЕ. Третье – все международные правозащитные организации. Четвертое – ЮСПЧ, Женевская организация по правам человека. Третье – ООН. Есть в Европарламенте подкомиссия